Yurdumuzda egenlenirilen özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine münasip goşunt goşýan işe urtelekeçilerin netijeli we ýokary öňürjülükli zähmet çekmekler üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Arkadaýly gahryman ferdarymyzyň hususy önümçiligi ösdürmekde öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde ahlasy zähmet çekýän hususiýetçiler ýurdumyzda bäsişi okyply adyk önümlerini öndürmekde işeňgerlik görkezýärler. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň düzümine girýän Marşekerdäki Okkun hususy kärhanasy durly görnüşli döwrüwap adyk önümlerini öndürmekde ýurdumyzda adygan kärhanlaryň biridir. Bu ýerde öndürilýän süýji kökü önümleri 30-dan gowrak görnüşden ibaret bolup, olar hil we haritlik derejesi babatda bir-birinden tapawutlanýar. Önümleri hoş we ýysly miwelerin goşunlarynyň goşulmagy bolsa, süýji kökü önümlerini öz boşly lezzetli tagam berýär. Häzirki wagtda kärhanada okkun adly tebigy renkli, içi maňyzly we kişmişli şeýle-de şokolat örtükli nogul süýjüleriň, köküleriň we beýleki önümleriň her aýda uly tapgallary öndürilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçly urdunyň ýokary hili adyk önümlerine bolsa halkymyzyň islegleri barha artýar. Önümçilik işlerini bazar iqtisadi şertlerine laýyk täze çogurayan bu kärhananyň telekeçileri öz öndürýän ýokary hili önümlerini ýurdumyzyň ähli kunjuklaryna ýetirmek bilen ýylatymyzyň süýji kökü önümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmagy öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Olar geljekde döwrüwap gaplanan adyk önümlerini daşary ýurt bazarlaryna çykarmagy meýilleşdirýärler. Öňde barjy kärhananyň işçileri şuňlar hasam öndürjülükli işlemek bilen peýham paýhas ummany magtumuny pragylyň her bir önümçilik günni zähmet üstünlüklerini ösýärler. Ýurdumyzda husus ulgamy ösdürmek bardy edilýän aladalardan ruhlanyp zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri öldür bardy döredýän şeýle giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyda we arkadaýly gahryman ferdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.